Elhamd suresinin tefsiri 3. ayette ağırlık. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd olsun. Er-Rahmanir-Rahim. Allah-u Teala Rahmandır. Rahman demek Rezzak demek. Yani rızıklandırıcı ve rızık verici demek. Ve beren rızkını peydalı bir şekilde vermek demek. Yani peydaları özüne çekmek, peydaları celbetmek demek. Misal üçün Allah Teala bize rızk edip yukarıdan yağış uğradı. O yağışı nahil uğradı, peydalı bir şekilde uğradı. Yani yağış tepemizden Bedireden quyulyan yağlak akanok ya da tokko bu şekilde daş şekilde yağıp o bizim depemizi yaranok ya da bir yağıp başlarını 6 aylap dinmen ekinlemizin hemen suvaldıranok onu ölçöylü bir şekilde, hasaplı bir şekilde ve merhametli bir şekilde uğraşıyor. Her bir yağışın damlası bir enanin ili yağlak kellemizden sipalap çıkname diye bizim bedenimizde değiyor. Demek buna näme diýilýär? Rızkı vermek ve onu peydalı bir şekilde vermeye Rahman diýilýär. Başka bir misal, Allah-u Teala bütün nigmatlar, yeryüzündäki iýrimişleri bize nigmat edip berýär. Misal üçün almany nigmat edip berýär we o almany bize peydalı bir şekilde getirýär. Misal üçün biz almany iýen wagtymyz bokurduğumuzdan ýa-ni tikerek geçýän ýaly bokurduğumuz çyzyp geçen ok ya karnımızda baranına bir zäher ýuwdan ýaly karnımızda biňjalyk eden ok, ağırdan ok. Demek näme diýär? O şu almany iýenimiz üçin diýişimizden şikayet eden ok, bokurduğumuzdan şikayet eden ok, karnımızdan iňçe çegilenmizden näme şikayet eden ok. O almany iýenimizden soň diýişimiz parçalap berýär. Onu parçalap boğazımızdan bir pahta geçýän ýaly yumşaçyk bir şekilde geçýär we garnymyzda hiç bir problemi bolanok. O garnymyzdan onu soğuk bir hale getirip iňçe içege uğratýar, iňçe içege bolsa onun minerallaryny we vitaminlerini alıp damary bilen ganyň üstü bilen beýleki bütün hüjrelerimizde we beýleki zerrelerimizde näme iýmitlenmesi üçin onu uğratýar. Demek Alman nämet Allah hem rızk edip berdi hem bütün zerrelerimizi hücrelerimizi peydalı bir hale getirip berdi. Ine buna Rahman diýilýär. Er-Rahim bolsa gafur demek, yani bağışlayıcı demek ve ziyanlı zatları giderici demek. Misal üçün Allah Teala bütün dünyadaki insanlara kafir bolsun, müşrik bolsun, munafık bolsun Allah Teala başgalar ýany bolsun näme diýär? Gönü depesinden daş ýadyran ok ýa-da gönü azap eden ok. Hemmesine deň bir şekilde şu işläp gazansalar şolara paýlaryny dünýäden paýlaryny berýär. Ine şoňa Rahim diýilýär. We berýän ırsgallaryna da şu ırsgalyň peýdasy zatlaryny gidirip berýär. Olam Rahim'in başka bir manysy. Misal üçün ýene diýen ýağışdan misal aljak bolsak, bulut gelip tokko bolup ýagan ok ýa-da tokko buğ daş şeklinde ýagan ok şu taýdaky ziýanny, buğduny daşyny näme diýär? Aýryp gidirip berýär. O ziýany aýyrmaga Rahim diýilýär. Ondan soň almany iýenimizde ýanky alma içimizdeki karnımıza gidiyor, karnımızdan soğuk bir şekilde iňçe içege geçýär, iňçe içege de alman peydaly vitaminler, minerallar alandan soň ýanky peýdasy zatlaryny ýoğun içege uğratýar, näme üçin? Ol daşyna çykarylması üçin. Demek şu taýdaky ziýany tarapynyň gidirilmegine näme diýilýär? Er-Rahim, Rahim'in manysy ýani bağışlayıcı diýdik, biram ziýany zatlary gidermek diýdik. Onu Rahman bilen Rahim näme diýär? Nigmaty kamil bir şekilde şondan peýdaly bir hale getirýär. Adi Allah-u Teala'nın. Maliki yevmiddin. Din gününün maligidir. Din gününün maligi demek kıyamet gününün eýesidir demek. Allah-u Teala kıyameti bar edýär. Näme üçin? Ýanky beren nigmatlaryny kemala erdirmek üçin, tamamlamak üçin. Bu näme demek? Misal üçün Allah Teala dünýäde berýän nigmatlary haçan ajylaşýar, haçan zäher ýalak bolýar, haçanla sen öz
söýýän adamlardan, öz ýakynlaryndan aýrylga düşenmätin. Ya olardan biri wefat edenmätin. Ya da düşünjäňde ebedi menini görmen ýarak düşünje kelläňde bagorta bütün dünýädäki nygmatlar näme nikbet bolýar. Ýagny nygmatlar azaba dönýär. Kıyamat näme diýmek bolýar? Öz çağasyny özünden öň ýitiren ene ata bir rahatlyk bolýar. Ýa-da ene atasyny ýitirip ýetim alan bir çaga üçin bir rahatlyk bolýar. Çünki kıyamatda enem atam gitdi, menem izinden barýan ýaly. Ýa-da ölümden gorkup eji düşüp dünýäde ýeköl galan bir garry adamlar üçin bir merhamet bolýar. Näme? O dünýä baryp men ýene Allah Taala maňa ýaş ömür berýär diýip çoňananýar. Olam üçin merhamet bolýar. Hawa diýmek dünýäde aýralyk söýýän adamlardan aýra düşmek bütün dünýädäki lezzetleri näme diýär? Ajylaşdyrýar. Ýagny lezzetleri bir zäherli hale getirýär. Onu kıyamet gününiň bolmasy bolsa bir mazlumyň, ýagny zalimden hakyny alyp bilmeýän bir mazlumyň içine suw sepýär. Çünki kıyamatda Allah Taala men hakymy alyp berer diýip içine rahatlyk gelýär. Bulam dünýädäki nygmatlar lezzetli hale getirýär. Ýa-da ýankyýaly ýetim galan ertirmen ejeme gowuşýan, kakama gowuşýan, ýa-da çağasyny ýitiren en ata men çağama ertir gowuşýan diýip näme diýär? Şu kıyamatyň barlygy, hasap etýän barlygy dünýädäki nygmatlar lezzetli hale getirýär. Ana Allah Taala şu din gününiň mäligidir diýär. Hawa